Şoňa güýjümiz ýetenak. Biz onki müjämize güýjümiz ýetenak şu wagt. Bolnisa barsaň senden soramaýaram-da, organlaryňy alyp-alyp başga birine goýýa. Sen şoňa dur diýibilýäňmi? Narkozyň aşagynda ýatyrsyň. Ýa-da bir eliňi kesip alyp taşlap, taşlabilýärler. Dur diýip bilýäňmi? Özümize özümiz erkimiz ýetenak, indi bir aýagymyza dyzymyzyň üstüne galmaly wagt gelendir-ä. Ölen, öli bolsagam direlmeli indi. Eý, olar bir öli-deý diýip elini silkeleýärler-ä, şu öli bolduk biz. Ruhy ölen, sümsük, ezik bir millet bolduk. Türki, türkleriň gözünde şo biz. Rahat gazyny eline, gazy gelýär türkmeniň diýdi, siz biziň elimiziň aşagynda gezýäňiz soň, Türkiýäň eliniň aşagynda bolýaňyz. Goruma altyny alýar, Türkiýe gorýar sizi. Ine şeýdip otyrlar. Ýüzüňe gözläp durup aýdýar, näme edibilýäň? Tä başyňda suw kädi otyr. Başyňda doňuz otyr. Hajy oturan ak doňuz otyr. Biz özümiz günäkär şoňa. Halk agzy birleşip aýaga galmasa, biz mundan beterini göreris. Mundan beteri. Ýok bolup gideris. Aňyrdan bar bir geli sandyraklap durarys häli. Ors gelse ýerde ýykylyp ýatyp aýagyny ogşap durarys. Bu gidiş o gidip oturyşymyz bolsa. Nemede Russiýada awariýa bolup öldüler, maşyn kakyp öldüler. Hany biriniň enesinden atasyndan ses çykýamy? Çykýan däldir ses. Demini çykarman otyrlar. Ýa çagaňdan süýji näme zat bar ýa? Özüň ölübilersiň, özüňi maşyn kakybiler, ýöne çagaňy gorarsyň sen. Şu derejä geldik biz. Goramaly çagalary goramaly. Biziň Türkmenistanyň içindäki çagalar milletine garamazdan ol biziň Türkmenistanyň gelejegi. Okuwly bolsun, bilimli bolsun. Oň üçin Türkmenistany gazanmaly. O Russiýa okuw goýberip, o ýerdenem gelenden soň bir topar pul berip işe girizip, ondan soňam sesiňi çykarman gezýärler. Eý bir zat diýip gepleme, meň ýanymda gepleme, meni işden kowamasyn. Bir topar pul berip girdim, onça ýylam okadym, meň azabym bar. Diýip gorkup gelýär. Şo derejä ýetdik. Haçan biz bir arkaýyn, arkaýyn gepläbileris? Arkaýyn. Haçan? Haçana gorkup ýaşajaksyňyz? Aýaga galmaly indi, ýurdumyzy almaly. Beýdip sümsünşip, ýakaňyzdan öz deriňiziň porsysyny ysgaşyp oturmaly däl. Beýle bir bigaýrat bolmaly däl. Osaňam bara, Aýjy hanym, şu halkda gorky diýen zat ýok, ýalan gepleýärler. Bigaýratlyk bar. Gor nemelik bar, bigaýrat, namyssyz. Namysyny satanlar bar. Bigaýrat.